Türkmenistan 12 Mart'ta ilk prezident saýlawlaryny geçirer. Gurbanguly Berdimuhammedow döwleti dolandyrmakda ýaş ýolbaşçylara ýol berjekdigini aýdyp işden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Ol özüniň halk maslahatynyň başlygy wezipesini dowam etdirjekdigini ýaňratdy. Merkez saýlaw topurynyň ýurtda saýlaw möhümini elan etmeginiň ýygyny prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow prezidentlige dalaşgar hödürlendi. Kiçi Berdimuhammedowyň saýlaw ýeňişine kesýetli netije hukmyny garaýan syýynçylar Türkmen saýlawlarynyň aýdynlygyny, açyklygyny, erkinligini we adalatlygyny ýene bir gedek soraga aldy. Bu video maglumat erkin we adalatly saýlawlaryň aýratynlyklaryndan söz açýar. Ýöne esas söze girişmezden odal Türkmenistanyň döwlet gurulşyny prezidentiň hökümet başlygynyň we onuň orunmasarlarynyň eýeleýän orunlaryny gysgaça syň edeli. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä döwlet häkimiýeti kanun çykarjy ýerine ýetiriji we hadyýet häkimetlerine bölünýär. Olar biri-birini deň agramlaşdyrmaly we öz başda hereket etmeli. Halk häkimiýetiň göz başy bolmaly. Türkmenistanyň döwlet häkimiýeti prezident, parlament, hökümet we ýokary hadyýet tarapyndan amal aşyrylýar. Prezident döwletiň hemde ýerine ýetiriji häkimiýetiň başlygydyr. Ýöne prezident Berdimuhammedow kanun çykarjy häkimiýete de ýol başlyk edýär. Ministrler kabineti ýerine ýetiriji häkimiýet, Milli Geňeş kanun çykarjy häkimiýet, ýokary hadyýet häkimiýeti. Türkmenistanyň prezidentiň orunmasary ýagny vice-prezident wezipesi ýok. Serdar Berdimuhammedow hökümet başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň orunmasary. Ýatdasak Türkmenistanyň prezident hem döwlet häkimiýetiniň hem de hökümetiň başlygydyr. Syňçylary görä Türkmenistanyň häkimiýeti atadan ogly geçirmek prosesi dowam edýän mahaly geliň bir pursat erkin we adalatly saýlawlaryň aýratynlygyna nazar aýlaly. Haýsydyr bir saýlawyň erkin we adalatly hasaplanmak üçin şert köp ýöne olardan iň möhüm 8 aýratynyga degip geçeli. Ses bermäge hukugy bolan raýatlar saýlawçylaryň sanyny goşulmakdan mahrum edilip bilinmez. Bu adalatly saýlawyň şertidir. Saýlawçylar dalaşgar barada ýetwarly maglumatlaryny üçin edilmeli. Hökümet media gurumlarynyň opozisiýa dalaşgarlary barada maglumat bermeklerine böwet bolup bilmez. Dalaşgarlyk üçin kanuny ölçeklere gabat gelýän her bir raýat wezipe dalaş etmäge hukukly ses vermäge hukugy bolan raýat kanuny ölçeklere laýyklykda bildirilýän talaplara gabat gelmek şerti bilen ses almaga diýany dalaşgarlyga da hukuklydyr. Hökümetiň wezipe dalaş edýän adamlara hüjüm etmäge ýa-da olary gyraklatmaga hukugy ýok. Ähli saýlawçylar ses berip bilmeli. Saýlaw uçançlyklary saýlawçylar üçin ýeterli bolmaly. Saýlawçylar gorkuzmalara sezewar edilmeli däl. Saýlawçylar gorkmaly däl. Zorluk howpy adamlary gorkuzyp olaryň öz saýlan dalaşgaryny ses bermegine böwet bolup biler. Saýlawlar galplykdan azat bolmaly. Her bir saýlawçy diňe bir ses berip bilýär. Bülletenler dogry we dürüst sanalmaly, hemde netijeler dürüst belli alınmaly. Bülletenleri zyňmal däl, ýa-da olary düzeltmäge ruhsat berilmeýär. Saýlaw netijelerine hormat goýmaly. Saýlawlar demokratiýanyň özüne emele getirýän şertleriň biridir. Erkin we adalatly saýlawlar halk häkimiýetiniň kepilidir. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratiýa institutynyň syňçy missiýasy saýlawlar üçin halkara derejede altyn ülüňe bolup durýar. Türkmenistanyň hiç bir saýlaw şuwady çenli Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň syňçy missiýasy tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmady. Erkin saýlawlar halkyň erkisligini ýüze çykarýar. Saýlawlar söz, pikir, metbuat, ýygnanyşmak azatlyklary çäklendirilmeýän ýurtda erkin bolup biler. Dalaşgarlaryň adalatly bäsleşmek mümkinçilikleri adalatly saýlawlaryň girewidir. Adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasynyň 21-nji maddasy adamlaryň saýlaw hukugyny notaýar.